Tiyağın Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şuň 8-nji oktyabr 2025-nji ýyl saat 20:45 biz Warşawadan sizin bilen habarlaşýar. Bizim bilen Muhammed Ağa, Muhammed Öýjik Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Öýjik Kanadadan. Muhammed Ağa, assalamu alaykum. Salam Murad Ağa, salam vatandaşlar. Amerikadan DWT Halk Hereketiniň wekili Nurjan Süzer. Nurjan apa, assalamu alaykum. Nurjan apam internet mesajı. Doğumdan ne olacak? Ve Turçadan Diana, assalamu alaykum. Dayanç Aleykümselam. Adam hukuklu goruyan gurumanyň wekili ýene Diana. Salam Diana. Aleykümselam. Okey. Hormatly dinleyijiler, biz ine Muhammed Ağa ruhsat berseňiz bir 5-10 min biz şuň bolan OBS'daky işlerini açýardy beredi halkymyzyň öňünde we düşündireli gaty zatlar boldy. Şoň üçin bu informasiýa bizim halkymyz üçin gaty bardy. Esasen Türkmenistanyň we Türkmenistan daşyndaky bizim grażdanlarymyza. Şuň biz ERT-den plenar zasedaniýa bolany, ýagny konferensiýaň plenar zasedaniýalary bar. Günler 10-dan 12-13 çelli we 15-den 18-e çelli. Şu ERT zasedaniýada biz azat söz adamyň azat söz haky olan azat pikirleri boýunça, azat hereketleri boýunça we azat metodlar boýunça gepleşik boldy. Şo ýerde bizim çykyş etdik ine, şo ýerde bizim aktiv blogerlerimiz Alişer Sahat bilen Abdullah Urus boýunça düşündirdik ýagdaýlary we Türkmenistanda azat metodynyň ýokdugy. Setimizi ýapaýyn, kim bolsa setimizi ýapaýyn. Azat metodynyň ýokdugyny, azat sözüň ýokdugyny, azat hereketiň ýokdugyny biz düşündik. Oň daşyndan biz ary kesmelerde bir topar hökümetler bilen görüşdik. Men hökümetleriň atlaryny aýtmaýyn. Bir 4-5 tane hökümetler bilen görüşdik. Mine ýalňyja bu torpyny dowuşuklary. Biz şo ýerde bizim aktivistlerimize, bizim hukukka düşen grażdanlarymyza humanitar wiza we ýagny tehnik kömekleri soradyk. Olar bolýar diýdiler, biz kömek eder diýdiler. Humanitar evakuasyonly wiza diýilýär, humanitar wiza. Şolara görüşdik we Türkmenistana, Merkez Aziýada demokratiýanyň üç ýollaryny olar bilen gurlaşyp bir plan düzdük. Gelecekde biz olar bilen gaty belki işler şu urda sebebi onun Merkez Aziýa boýunça, Türkmenistan boýunça gyzygy bar ekeni we şonu biz Ýewropa döwletleriň wekilleri bilen işler. Biz Ýewropa döwletleriň wekilleri bilen görüşdik. We Ýewropadaky halkara adam hakkları goýan gurumlaryň wekilleri bilen görüşdik. Kontaktlar alyp, meseleleri düşündirdik. Inni ýygynyň biz daklatlar, raportlar, hatlar dowam eder. Ony ine bizim adam hakkları goýan halkymyň adynyň Dayanç Halk Hereketi şol dowam eder. Biz ine siýasatçylyk hükmünde biz kontaktlar berýär şu herekete. Şu hereket gündüň şol bilen işler öz hereketini gurar. Şoň üçin egerde Türkmenistanda ýa Türkmenistan daşyna Türkmen grażdanyň haklary bozulýan bolsa ine Dayanç Halk Hereketi, Dayanç adam hakkları goýan gurumanyň wekili Diana bar. Burun saytları var, burun chatları var, burun TikTok, YouTube adresleri var. Şöyle komentar yapabilirsiniz. Bular size öz kontaktlarını size verir. Şu yerde formulyar var. Formulyarı doldurup siz dosyeni verirsiniz. Bular olsa şu dosye boyunca hökümetlere ýüzlenip kömek sorarlar ve halkara gurumlara ýüzlenip kömek sorarlar. Sebebi
Men dünkü çıkışında aytdym OBS'de. Ine Qazaqstanyň 20 milyon halky bar, 32 mogoly ýa-ni NPO jemgyýet gurumlary bar. Onuň 9 mogoly adam haklary goýan gurumlar bar. Nemede Özbekistanda 9000 sany guruma bar, jemgyýet gurumlary we şonuň içinde 200-den gowrak guruma din adam haklary goýan gurumlar. Türkmenistanda 7 milyon halk bar, 0. Türkmenistanyň içinde 0 guruma bar adam haklary goýan. Şonuň üçin bizde häzir barmak basap sanaýmaly, ýagny Helsingfors, ýagny Gelli Karizov öz maşgalatyny gorýan guruma we ine dayanç diýip Diana halk nime haklaryny gorýan guruma açdy. Şular häzir organizasiýony stadiýada gurumalary nedip bolsa gurumalary statusal öňürü derler we beýleki hökümetler bilen gönden göni Ýewropa Birleşiginiň adam haklaryny gorýan gurumlar, Amnesty International, ýagny ONUň bölümleri, Human Rights Watch, operator hökümine bir topar gurumlar bar Ýewropada. Şolaryň işlerine biz kontaktlar berip, syýasatçylyk hökümine we biz syýasy podдержканы berip. Şonuň üçin bize ýüzlenteňden biz gün diýana urutmaly bolýar. Men öz efirlerimde, Muhammed ağa öz efirlerine biz şunun koordinatlarını berer. Hökümet uratda videolarınız barmy, TikTok ýa-ni ýüzlenişiňiz barmy? Näme bolsa şolaryň kontakty girin, olaýlar haýsy dokumentler berip, şu dokumentleriň esasyna biz halkara gurumlara ýüzlenip, şol ýa-ni Türkmenistana ýuridik başçylar edip biz sizin haklaryňyzy goýar. Ýöne bir zady unutmaň, Türkmenistanyň içinde siz prosedurany geçmeli. Diýmek, siz prokuratura ýüzlenip görmeli. Prokuratura jogap bermede ýeterlik. Siz Türkmenistanyň polisiýa başga bir guruma, adam haklary gorýan guruma ýüzlenip görmeli. Şo ýerden jogap almasaňyz da alyň, bolmasa oň data berip, "Plamak ýüzlenip gördük, jogap almadyk." Ýeterlik bolýar. Onu biz ýa-ni guruma bilen size kömek edýär. Ýerde siz şu zatlar etmedik bolsaňyz, biz size ýa-ni derrä kömek edebiliriz. Ýerde agyr mesele bolmasa, şonu eger ýüzlenmäne mümkinçiligi bolsa ýüzlenmeli. Eger bolmasa bize aýdym, biz derrä kömek edýäris. Şurýaly siz öz haklaryňyzy gorap bilersiňiz. Men ýene bir gezek ýatladýan Türkmenistanyň içindäki grażdanlara. Berekella hemmäňiz ýaýtada ýaşullar, bizim eneler, ejeler, ýaşlylar TikTok'a prezident ýüzlenip video goýar. Bize şu material ýeterlik bolýar, ýöne ýüzlenýänizde jik gurrun berin. Ne şeýtlik bolmady, şunu etdik bolmady diýip bu jik düşündürün. Bize şu maglumatlar gerek. Biz halkara gurumlara ýüzlenende sizin videolaryňyzy we sizin videolaryň esasyny kiçik analiz edip biz hökümetlere berip, hökümet Türkmenistanyň hökümeti bilen gürleşmäne ansat bor we argumenti basyş etmäne ansat bor. Sebäbi Türkmenistan OBS'daky bir topar konwensiýalar bolşakdy. Onuň bir topar konwensiýalar bolşakdy. Borç şonu etmäne. Eger borç etmese OBS'den hok goýarlar. Sanksiýa başlaýarlar. Şonuň üçin şu sanksiýadan iň esasy ýöneki ýoly hiç kime pul bermeliler. Siz ýüzlenişleri dogry etmeli. Şonuň üçin Diana bilen habarlaşyň, Diana hökman kömek eder. Ýene bir gezek haýyş edýän bizim Türkmenistanyň içindäki ýaşlar, gyýlar, oglanlar. Biz esasanan sizin üçin görüşýär. Sizin geleceğiniz üçin. Sizin häzir hiç ýyly perspektiwaňyz ýok Türkmenistanda. Hiç ýyly geleceğiniz ýok. Bu ýaşda bu energiýaňyzda eger geljek bolmasa siz energiýaňyzy gidip daşar ýurtda bu ýaly işler ýöne energiýaňyzy bir derek sarf edersiňiz. Bir derek sarf eden soň bir 10 ýyldan düşünürsiňiz. Wagt ölmeli kenim, etmeli kenim diýip. Öz watanyňda ýaş spesialist bolup, öz watanyny ulullyp, öz watanyna hyzmat edip we öz watanyňda biznesmen bolup, öz watanyň watançysy bolup edeniňden gowzat ýokdur. Daşyrda gidip ine pul gazanyp, maşgalany eklep ýöne ölme diýäli durmuşyny ýaşap geçmek bu bir derek zat. Hiç ýyly
Yak manisi yok. Anladın mı? Manili yaşayacak bolsaňyz, siz palnatsenle hakly yaşamaly. Sizin sagdym bolmany hakyňyz bar. Bize ekologiya yok. Sizin medisina muhtalmany hakyňyz bar. Bizim tebi varlıklarımız günne gidip dur. Gece günne 100 milyon dolarlap gidip dur daşırdı. Şu pullar gelip medisina tölemeli. Sizin bilimleriniz yukarı olmalı. Yine biz size götürüldük önkölek çıkış edilmediler. Her yıl 500 adama çeldi. Biz yığınap Türkmen hükümetler Oxford yani sar özümüz yollar. Hükümet pulunu töler. Yönetimin borcunu gelen soň 5 yıl hükümete hizmet etmeli. Ol biz özümüze imsit etdirimiz bolýar. Häzir kunna o pullar Türkmenistana maşenikler gelip burwan bilen kontrakt edip Türkler ýaly oglak gidýärler. Näme etjek onu birine berip öz halkymyza bereli. Bizim diplomirny nimelerimiz bolsa Türkmenistany edil zryf ederler. Men ýalňyşa dostum bilen ulaşdym. Yani Gazakstan'ın pravozashitik boýunça şol düşünürýär Gazakstanyň içinde ýakynatdyr. O ýerde hökümeti işleyen adamlar Sorbonna'ny oturan, Oxford'u oturan, Cambridge'i oturan almy olany işleyen, yaş olany. Zryf edýärler. Biz ýa qagy bulanamyk diýär. Biz prawa oturamyk. Biz insan nomerini berýär diýär. Polisiýa köçede görýär. Biz näme etsek internetde diýersin. Sen yani dokumentini çalışacak mı? İnternette dolduryan, suratı şeyli dur taraftan alyan, 15 minuttan baryan eğer dokumentini rastlaşatın. Pasportun ya pravan tayar eyyem. Barmakan eyyem tayar. Tilin boryan mı? Korrupsiya yok. Ne şu yani bu yani sıfırboy sistem. Kazakistan'da ministerstva intellektual собственности var. Ülke ministerstva var. İskuslu intelekt boyunca. Olur bir yılla 1 milyarda goloy tiyade teknologiyalar satyan ekeni. Rossiya beylik devletleri. Unutörün Ministerstvo intellektual развития şol ministerstvo programmaları edip hükümet programmalarını edip beylik devletleri satya 1 milyar dolar getirýär. Bir yılla. Biz o gazadan bilen yok newitten aldı. Şu 8-nji ýylyň benzakolonka. Biz ösmeli, bizde alaç yok. Biz halk boljak bolsak, biz döwlet boljak bolsak, biz ösmeli. Ol el çarpışyp bagşly bolayım, bir bizçe yok, bir türkmençe yok, bir haramzada el çarpışyp arkadaş şöhret diýmeli. Bu maskarçylyk. Bu ýollar türkmeniň ýolu Allah aýtady. Bu gurbanyň ýolu, yallak. Biz yallak der. Biz özümizde gowun ýetýän adamlar. Biz gowun ýetýän adamlar etmeli Türkmenistanda. Bolun. Maskara bol bildik. Yallaklary öňe çykaryp gördük. Indi yallaklary ýygnalydyna özümüz çykardyk. Başga ýol ýok. Şoň üçin ýaş oglanlar, ýaş gyýylar. Häzir her 5-nji gün juma namazyna barmaly meçitlere. Biz size geljeňizi gurnap berýär. Siz geljeň yankı aktif adamlar olmalı. Häzirden görkezim, gelecek size gerekdir. Hemme ýurtlarda esasy yankı hükümet çalışygy ýaşlar edýärdi. Bizim ýaşlarymyz dersen bir-birine söwüşip, eje kagadyny ýatlap, söwüp aýrylyp ýörler. Bir derek internet TikTok'tan bir derek bir sampatlar edýär. Hansyň watançylygyňyz, hansyň geljeňiz üçin görüşüňiz, hansyň geljeňiz üçin bir ýapşýan adamlar. Ýok. Ýok bolsa geljeňiz hem ýok. Geljeňiz şul häzir geljek. Şamy pamylar. Sizi ulan türmäge taşlaýar. O ýygynyň körekeni onty şola ýalyklap ýörärdiň. Näme gerek? Kim olur? Hiç kim. Şoň üçin gelin gowy Türkmenistan guraly. Merkez Aziýada birinji döwlet bolup ýöňüden. Bizim ýyzyndan ýörüsünler. Bizim mümkinçiligimiz bar. Baýlymyz bar. Adamlarymyz bar. Türkmen 200 san döwlet guran bolsa, biz hem öz döwletimizi gurup bilýär diýmek. Bizim gaňlarymyz da akyllarymyz. Sadihatlyk, akyllyk, edermenlik, gowy durnuklyk bizde baş ol. Gelin şolary çykaralyň da öňe türeliň döwleti.
özümüzi maşgalamyzy çağırmaly. Men şonu aýtjak boldum. Şoň üçin umumy beýerde OBSE-de döwletler, Ýewropa döwletleri bizi podдержка edýär. Hem ýerde biz ýa-ni gollaw alýar. Olar bilýär ýagdaýymyzy. Bize bizim ayal gyýlarymyzyň agyr ýagdaýlaryny düşündirdik. Olaryň haklarynyň ýokdugyny düşündirdik. Hemme haklary düşündirdik. Olar bize kömek etjek. Inni biz herekete girmeli. Biz açyk ýardım etsek, bizi derri gollaýar. Eger biz bütün dünýä gollasa, onu bolup bolýar. Şoň üçin öňe çykdygymyz arkadaga öz statusyny gaçyk edýär. Serdar oňy ýerden tüplenip gidýär. Bütün dünýä bizi gollýar. Öňümüz açyk häzir. Hiç şart bizim öňümizde böwek ýok. Diňe çykmaly. Her 5-nji gün juma namazyna baryp ýygnanyp başlanmaly. Şo. Biz öňe çykmaly bolýarys. Men aýtjaklarym şu. Lala ine söz berýän. Спасибо. Всем здравствуйте. Обращение хочу обратиться ко всем туркменистанцам. Туркменистанцы, вы же видите, какой беспредел идет в Туркменистане. Позорят нашу нацию. Нигде нашу нацию ни в одной стране сейчас не уважают. Хотя мы такие были все уважительные люди, все, где слышали, что мы из Туркменистана, с уважением к нам относились. Бектурмухамедовы нас унизили до такой степени, что нас уже, как о туркменах, никто не знает. В смысле знает, но как об униженных туркменах. Обращение к женщинам, у кого сыновья работают, чиновниках, в военной системе. Пожалуйста, остановите этот беспредел. Объясните своим сыновьям, что нельзя позорить свою страну, нельзя уничтожать свою нацию. Насилуют женщин, понимаете? Матеря, пожалуйста, мамы, сестры, жены, остановите этот беспредел. Тоже все зависит от вас. Спасибо большое. Muhammed ağa, biz size berýär, ondan men gyýlar berdim. Aýdy. Salam vatandaşlar, salam yana gatnaşajylar. Men birinciden Lale İmrat'tan ören minnettar gowşuun Murat çykyş etdi. Bir mun durmany men oğlan mäşedek jagat wemişem ýygnarda diýotdy şol üçin ören produktivni gowy hem dayanç guramasy köp Türkmenistan'daki bar problemleri her gaýsy tematika ýazyp hemmesini şoda tapşyrdylar. Şu ören owda tebebi aňyrda mümkinçilikden 3 mun 2 mun çykyş etmäne berýärler. Odan her kim esasy gözüni aýtjaklarını şoda aýtýar. Galan zatlar onuň pismanyny bitdi şolara tapşyrýar. Olar da şu hemme döwletler 57 tane döwlet şoda gatnaşýar. Şolaň hemmesine şu dokumentler perewod bolup Anglis diline şolaň eline ýetýär. Şolada öwrenýärler şonu. Şun biz hemme tarapdan şoňa taýinlanyp bardyk, hemmesini ýetirdik. Şol üçin duşuklarda da Murat Gurrunmerwati köp zatlary ýeketek aralaryna da gepleşipdirler. Şurada bizim esasy sroşny edilmeli zatlarymız var. Şu Murat ağa da şoň üstüne gurrun edipdir. Birinji aktivistler geldi. Şu wagtda Türkiýe döwletinden bizim öňe çykan aktivistlerimizi yani halkın meselesini kaldıran, kanun yol bilen kaldıran adamlarını Türkmen devleti şolardan korkup dünyanın yüzünde bizim meselemizi hem meyrek caret edip korkmanın esasında şoları yeke dürlü ilerletme bilen Türkiye'den alıp gidip oldu. Biz şoları hemmesini ayıttık, akidellerinin ıkbalı barada haber verdik. Onun en sonki etapta Alişir Abdullah hakkında doğru informasyonu onu yetirdik. Şoları sroşna şu an tapmalı sebebi Türkiye devleti aydanak nira uzaratonu nem olanı tutarları özler Türkmen devletim zainteresi olan devlet hiç aydanak şöyle öz grajdarlarının ıkbalını ayırlığını bir tufur haberlerde Türkmenistan'a dik geliyor. Şu zatları bir detalını emretini getirdik. Üçüncü şu mesele boyunca şu an kalan aktivistlerin ıkbalı anırdı. Şolum canlar kovup. Haçana çellin biz karışıp oturmalı. İnni yine bir hilelikler bilen, yine bir tofur biavrayçılıklar bilen kanun bozma, inniki aktivistlemede alıp giderine nem için biz karışmalı dünya cemiyetçiliği. 57 tane devlet yığınan şeylerle imin adam hukuklar deklarasyonu vardı. Gurrun ediliye. Gözünün önüne de adamlar alıp gidip oturdular. Dine adam hukuklar deklarasyonu kolladı o için.
Bu mümkün. Akla sığacak zaten. Şunu biz getirdik. Şunu emosyonalni getirdik. Düşünür yana ettik. Şol için bir meseleni aytdım. Dördüncü mesele biz şu an üstüne karışık olan, karışıyan dadımız ne? Türkiye'de yüz binlerce Türkmenistanlı biz dokument yaşıyor. Şolar biz dokument yaşamalı değil. Hakkı yok biz dokument Türkiye'de yaşamalı. Dünya cemiyetçiliği, dünya demokratik devletleri şuna bir tefavut bulup bilmeyenler. Şolun borçları şolara dokument vermeli. Ya Türkmen devletine mecbur etmeli şolara dokument verir yani. Ya Türkiye devleti bir il edip şolara dokument vermeli. Ya da bütün dünya milletleri kuruması yürüyte bölümü şolara dokument vermeli, şoların bağını çözmeli. Eğer şolar iyice şeyin vermesen, kesel olanlarını kesellerini çiğd etmesen, çağalarını oku yerleştirmesen, Türkiye'nin içinde pristüpleniyor ötüyor. Şu hem mekşade belli, o köre de belli, kere de lale de belli. Şol için şula yığınanışıp milyonlarca dolar çıktı, yığına geçirip de, şu meseleyi çözmeyecek olsalar, şu yığınakla biderek, biz şuna getirdik şoları. Şolan bağını çözmeli, şoları ispiyseğini almalı, kimin dokumenti yok, şoları ona vermeli, on uçuyotunu almalı, Türkmen devleti bilen gepleşik etmeli, ya vermeli, ta şu Türkmen devleti şoları dokument veriyençede, on abyazın şoları uçuyotunu alıp, şoları dokument verip, kanun esasında işler yanına etmeli, iyi kıyınçılıklarından çözmeli. Biz şunun da bir vatsi edecek oluyor. Şol için Türkiye'de dayanış topor döredi. Dayanış topora yüzlerinin başka devletleri hemen dayanış toporu şu an sizin meselenizi çözmek için hem devletler bile marakatnaşı kurnattırdım. Prava zaşitni kuramaları bile marakatnaşı var. Şol için şulara ne çıkıp ardağınız var olsa şonca da onun reaksiyası şuna çal güçlü yerlikli şun bağımlılığına düşünürler. Şol için ben aytacak olan adım şu değil. Vatandaşlar hiç zaten çekinmeyen bar meselelerini aytmalı. Aytmasanız hiç kim ünit vermiyor. Siz ne çok çıkış edip YouTube'da, TikTok'ta yurdun içindeki meseleleri ne çok beyan etseniz şunca bizim gepimizin bahası oluyor, kıymeti oluyor. Şunca da demokratik devletli Türkmen devletine başı edip biliyorlar. Ey sen problemi yok diyen her gerek gelende. Ahaneke problemla bara biz şol için her gerek ştada yığına geçiriyek. Siz getirip iyidiriyek, içiriyek, yatacak yerinizi veriyek. Pulunu tölavotuyuk. Bir tofar rasfotlar etiyek. Neyim için sizin yurdunuzda parakatçılık olur yani. Akazı bütün halk aç gidip. Bütün halk nidavol neseden. Münlerce problemler var. Neyim için şunu çözmeyen deyip bunu olan üstünde odan kıygırıp başlayanlar vatandaşlar. Şu reaktörlere doğru düşünün. Şol çiğnem 57 devlet yığınlaşıp her yıl yığına geçiriyorlar şu meselelere mağara alıp bakmışlarlar. Şol için sizin sesiniz çıkarmanız esasi meselenin çözüyenler. Sizin koşuya çıkmanız, sizin kanun esasında yürüyüş etmeniz, köplük bolup bilelikte hat yazmanız, dünya kuramalarına yüz tutmanız, sizin meselenizi çözmeniz. Türkmen devletinin dünyadaki alım borçnamalarını yerine getirmeyene göz gönü bağırlar. Şoları mecbur etiye öz alım borçnamalarını yerine getirdiler. Sağ olun vatandaş. Hoş sağ olun Muhammed ağam. Indi men sözü Nurcan Süzer, Nurcan Apa vergen. Nurcan Amerika'da devlet halk hareketinin vekili. Nurcan Apa söz sözden ayrılın. Yine bir gezek salam vatandaşlar. Bugün bizim aktivistlerimizin, yoldaşlarımızın Polşa'da ikinci günü. Bugün o yerde vastuplenye oldu. Bar bolup geçen Türkmenistan'daki yağdayları anlattılar, ayttılar, halkın sesi oldu. Bugün başka siyasetçiler bilen, başka Orta Asya siyasetçiler bilen gepleşikler geçirttirler. Katı goy.
meyveli gepleşikleri pasap ediyen. Yöne bizim inha şu Murat Kılıçeviç Kazakistan'la değiştiriyor. Murat Kılıçeviç vardır o tayda diktatorство var yok diyecek gel ama ol yegatı doğrudan ösen devlet. Türkmenistan'ın hiç kaptandan geçen o. Sebebi inha beyatten seyretsen Amerika'dan onlar hem pullarını любой точка ider biliyorlar. Wester dedi, Manigrem dedi, Rio dedi, hem yerleri öz kardeşlerine, zatlarına ider biliyorlar. Türkmenistan, ama Türkmenistan'a ol pitikli yok, ider polonok. Onun yine de свободно adat girip çıkıp biliyorlar. Yolları açık. Samalyoda bilet alıp gidip gelip biliyorlar. Bizde 10 yılda yok. Yine de bir çekli hemmeden. Şunun içinden bir yerde Türkmenistan Kızıl Spisaga alındı. O tayının halkı, Türkmenistan'dan gelen halk bir yerde okudu dik geliyorlar ya da gedelenci dik geliyorlar da galiyalar bir yerde. Yani bu tayının Gostapertamentem on bilen onu elattığımı yani bu zatları koybolsun etmeli. Sebebi o taydan gelen bir İdine giden o. Bundan da barkasa gelmez şehre kim gidecek? Öyle. Doğru, gatı köp problemlerimiz var Türkmenistan'da. Her pudağı alanda hem yerde gatı ulu problemlerimiz var. Onun her yedek aydık geçeceğiz. Indi bunyalı yığınaklara katlaşıp başka siyasetçilerle görüşüp bir daha da onuruz, başarırız deyip umudumuz var. Yine de o Türkmenistan'da şu an diyorlar, gatı VPN'ları hem de tetiklerdirler. Halk yani görüşüp bilen oklar, gatı kısıtlap başlattırlar. Yani onun sebebini belli değil. Neyden korkyanlığın belli değil. Korksalar Samalyotuna minsinler de gitsinler. Hem yerde onların öyleri var, daçaları var, uğurlan pulları var. Yani gitsinler, halka da azatlığını versinler. Öyle. Ne diyecek zaten çağır diyen. Bakın millet, bu vatan din aktivistlere gerek değil. Hemense gerek. Türkmenistan her bir Türkmen raiyetinin vatanıdır. Onun için oturman sesinizi çıkarın, aktivistlere koldan. Kolya sağ olun. Sağ olun. Köp sağ olun. Şimdi ben sözü Diana vereceğim. Diana söz sizden. Aydın. Добрый вечер, уважаемые зрители. Мурат Кылычевич, в первую очередь я бы хотела выразить вам огромную благодарность. Знаю, сегодня Лала вчера оповещала, насколько вы заняты целый день. И я понимаю, насколько вы уставшие, и все равно это вам не мешает вести живой диалог с гражданами Туркменистана, выступать, рассказывать, отчитываться перед ними о проделанной работе, то есть о их будущем, за которое вы сейчас боретесь. Это достойно огромной похвалы, потому что это очень все сложно. Поэтому благодарность, я думаю, даже можно выразить от всего туркменского народа вам сейчас. Спасибо большое. Лала, тебе спасибо большое, что не пожалела свое время, свои силы и поехала, и будешь продолжать то, что начал Мурат Кылычевич. Это первое. Второе, я бы хотела сделать небольшой комментарий к выступлению Мурата Кылычевича, который сказал, что в Туркменистане нет перспектив. Ни для молодежи, вообще ни для какого слоя общества нет перспектив. Однако, уважаемые граждане Туркменистана, я хочу, чтобы вы знали, за границей для вас тоже нет перспектив. Да, если бы это было до пандемии, в те времена, кто уехал, для них были еще какие-то возможности остаться, работать, зарабатывать деньги и так далее. Но после пандемии и плюс еще после двух вот этих войн, Израиль, Палестина, Украина и Россия, экономика во всем мире пошатнулась и наступил миграционный кризис. Поэтому мигранты сейчас никому не нужны. Поверьте тем, кто живет за границей, спросите у них, какие проблемы интеграции, проблемы финансовые они здесь испытывают.
А раньше, если граждане Туркменистана отправляли деньги на родину, то можно было строить дома, покупать машины там, и еще там какие-то, да, привилегии. А сейчас на самом деле люди не справляются даже с продуктами питания. Я смотрю очень много роликов, когда люди отправляют домой деньги и уже даже берут в долг свою зарплату, чтобы отправить в Туркменистан, потому что цены на продукты питания и на товары первой необходимости растут. Так же, как и везде, не только в Туркменистане, и в Турции, и в Америке, и везде. Экономика пошатнулась. Миграционный кризис, к сожалению, затронул все демократические благополучные страны. Поэтому перспектив у вас нет нигде. Ваша единственная перспектива – это вставать на ноги и делать так, чтобы наш Туркменистан стал демократическим, и чтобы власть преступная, которая похищает людей, которая позволила довести до катастрофы нашу страну, сложила полномочия и ушла оттуда, потому что они некомпетентны. Мы не хотим такой власти, мы за вас не голосовали. Бердымухамедовы, вы не думайте, что мы остановимся. Мы не остановимся, мы донесем до всего мира о всех ваших преступлениях и геноциде над туркменским народом. Граждане Туркменистана, призываю вас, заявляйте о своих правах. Вы не одни, мы вместе с вами, мы вас поддержим. Благодарю. Спасибо большое, Диана, огромное спасибо. Мы вот с Аллой сегодня целый день работали, старались все права наших граждан, которые возможно защитить здесь, озвучить их везде. И надеюсь, что мы смогли достучаться до многих, объяснили ситуацию. Поддержка везде есть. Все прекрасно понимают, и они больше нас осведомлены о ситуации и готовы нам помогать. Поэтому первый шаг – это гуманитарные визы всем активистам, которые находятся в тяжелой ситуации. Второй шаг – это техническая поддержка. И третий шаг – это наш народ должен сам вставать. Они готовы поддержать в этот же день наш народ. Как он станет. Поэтому бояться не надо ни какого-то полицейского, ни какого-то МКМшника. МКМшник, полицейский тоже, вы за его будущее боретесь, когда вы встаете. Поэтому они должны понимать, что мы боремся за их будущее тоже. Потому что они могут избиты шамы-памы на улице прямо при своих коллегах. Они могут оплеваны там быть. Они могут деморализованы там на месте. Зачем нам такая жизнь? Кто они такие? Они что, выше Конституции? Они что, выше законов? Кто они такие? Гурбанул Бердымухамедов преступник, убийца. Он убил Ниязова, захватил власть и теперь устанавливает свою монархию. Сейчас свою дочку тянет или в МИД, или на пост президента, неизвестно, куда он тянет, но однозначно он ее привел уже. Она имеет уже статус государственного деятеля. А ее кто выбирал? Кто ее поставил? Он сам говорил, что не более одного человека должны работать в государственной системе, да, родственники не должны работать. Он своих всех родственников принес, их больше 50 человек. Кто нами управляет? У нас нету государства. У нас есть кучка чуйрук тохуми, который нами управляет. Кто они такие? Кто им дал это право? Никто. Нигде не написано. Ни в Конституции, ни в конвенции, которую подписал Туркменистан, не написано, что они должны управлять страной. Сменяемость власти должна быть. Он уже с 7-го года, сегодня 25-й год, уже прошло ровно 15 лет, как он там. Он должен исчезнуть с политического поля. Хватит. Натворил чудес, он должен исчезнуть. Поэтому Туркменистану нужны реформы, перемены. Не будут реформы, перемены, нет перспективы этого государства. Туркменистан не перспективная страна. Там жить нельзя. Все будут уезжать оттуда. Сегодня твой брат уедет, завтра мама уедет, завтра сын уедет. Как ты будешь жить? Семья разрушается. Все наши корни разрушаются. Ради этого мы живем. Каждый ищет свою лучшую жизнь. Почему мы должны искать туркмены, уезжать в Туркменистан и искать лучшую жизнь в Европе? Почему мы не можем в Туркменистане найти ее? Кто нам мешает? Один человек заблокировал 7 миллионов народа. 7 миллионов один человек заблокировал. И его зовут мошенник Гурбанул Бердымухамедов. Неужели 7 миллионов человек не может за одним человеком побежать? Мы просто вот так встанем, побежим, он убежит. Все, он убежит.
Неужели мы не можем это сделать? Неужели у нас нету во всей стране всего лишь 5000 человек, 10 человек, которые встанут и скажут, хватит, я иду. Неужели нету? Вы не вставайте за Мурада Курбанова, за Ильяну, за Мухаммедовича, за Лалу, за Нуржана. Вы встаньте за себя. Мы просто вас напоминаем, надо вставать за себя. Хватит уже, время пришло. Поэтому каждую пятницу на Джума намаз идем в мечети, начинаем собираться. Как вы готовы, мы начинаем. Поэтому у нас время есть, собираемся, начинаем говорить. Каждый должен разговаривать на эту тему в Туркменистане. Это должен быть тренд, смена власти. Каждый должен объяснять у своего коллеги по работе, у родителей, у друзей, на тренировке, в автобусе, в троллейбусе спрашивать. Вот ситуация такая. Как ты относишься к ней? Что бы ты сделал? А что бы ты посоветовал мне? Вот эти разговоры, это не терроризм, это не экстремизм. Это реальная политика, реальная жизнь, которая завтра будет. И что делать? Мы должны знать. Нам никто это не объясняет. Мы должны друг у друга спрашивать. Начинайте спрашивать. Как вы начинаете спрашивать, народ начнет разговаривать, поверьте, Гурбанғали Бердымухамедов убежит. Он трус, он убежит сразу. Только от этих разговоров он убежит. Мы даже еще встать не успеем. Но он нам нужен живым. Мы должны его арестовать и привлечь к ответственности за то, что он устроил геноцид туркменского народа. В каждой семье есть больные раком, больные, которым не оказали вовремя медицинскую помощь, люди, которые вынужденно умерли. То есть они должны были еще жить, если ситуация была бы нормальной. Они не должны были в аварию попасть. Они должны были на дороге Ашхабад-Ташаус разбиться, потому что те деньги, которые украл Гурбанғали и Сардар Бердымухамедов, должны были построены эти дороги быть. И там не должна была быть эта авария. И вот так везде, везде, везде. Неужели мы такие вот тупые, что не понимаем, что вот без этого нам нельзя? Это как кислород. У нас есть право на здоровье, право на медицинское обслуживание, право свободно говорить, право свободно передвигаться, право зарабатывать, право вести бизнес, право обрабатывать землю, право выезжать. У нас нет этого права. Он все отнял. Кто он такой? Поверьте, 100 человек придет, напротив него встанет, он на колени упадет и будет просить прощения. Это такой трус. У него нету ни идей, не совершил ни одного поступка, ради которого его можно похвалить, ни героического поступка, не создал национальную идею. Он ничего не имеет, он обычный наркоман. Поэтому, когда наркоман управляет страной, страна превращается в психбольницу. Мы должны покончить с этим. Пришло время Туркменистану преобразоваться. Нам нужны реформы. Они уже нужны не вчера, не позавчера, 15 лет назад. Мы 15 лет отстаем. Поэтому давайте теперь, надо вставать всем. У кого какие силы есть? Просто встаньте, даже ходить не надо. Мы встанем, он убежит, поверьте. Просто встать надо. Выйти на улицу и сказать, я здесь. Я, если вы не против, на этой ноте заканчиваю. Burada benim bir soşayın burada. Aydın. Burada şu an her burada iş edecek olsan maksadın belli olmalı. Bizde maksadımız belli. Bizim hemmemizin betbaxçılığımız bir zatta, bir maşgala yurttalı. Şon hiç kanuni, moralni поддержкадам yok. Hiçbir devletim, hatta şu Putin kollaya diye, Putin bunu kollamıyor. Putin dine drone için kollaya. Biz Putin bilen gelişirt gerek oldu. Putin Kazakistan bilen işleşi otira. Kazakistan'da halk bir tane imigran Kazak gördünüz mü? Közenip veren Türkiye'de gördünüz mü Kazak'ı? Нет, абсолютно. Yok, hiç yerde eşitmerdiniz. Bir dokumentsiz Kazak gördünüz mü dünyanın yüzünde? Dine Kazakistan'ın Kazak'ı da dünyanın Kazaklarına bir Kazak, ben Kazak diye Kazakistan pasportunu vereceğim. Şunu gördünüz mü? İnmiş olam diktatı yani Nurcan'a hava.
Bir adam debi. Şol için şu bilen oturup salamlaşmaklık hem kiçilik eýär. Göne çäresiz otylar. Çäresiz şu bilen salamlaşmaly bolýar. Näme için? Tebe biz çözemde. Biz özümüze gelemde. Biz aynı asir edip bırdat diyeli. Çağam näme için kösenmeli? Näme için men şeýtip Türkiýanyň içinde kösenip görmeli? Näme için men kakam garralygymda kösenmeli? Ya men özüm garralygymda kösenmeli? Näme için men polisiýa köşede saklap bana azar vermeli? Men näme, kimmi? Şu ýurdan bilinki. Onda näme etmeli? 3 gedek özüne gaýtalam, ha biz şundan diýmeli. 3 gedek şunu gaýtalam, şunu biz aýyrýar. Dene jilaniýanyz desedim. Şunu saklayan güýç yok. Hiç zat yok. Şol için bizim aklımızdan ba öňe düşen adamlara hiç yok bolýar şu an. Biz hemme döwletle bilen oňuşmaga potansiýalmydan ba ýurdumuzy östürmäge potansiýalmydan ba ýoluna bilýär. Biz kosmosdan bir dert getirip ya adamın tapmadık ideýasini ýerine ýetirjek bolamda. Şu dünyadaki bar zatly özün döwletleriň primerini bize ýurdumuzyna ýetirjek. Dige biz aratsa bolmaly. Şonan biz etýär. Şol için watandaşlar dine özüňize bagly. Gelin ayna seredekan men çağamy kösemeýänini, aýalymy kösemeýän, ejemeninde melek kösemeýän inni hukumet gelip yeke televizyona geçirip hukumetin içindeki işleyen adamları, dudağa düşen adamları bir abara yedip oturmasın diýdiňler şowunam gutorýar. Gelin hem şonu edeýin. Я тоже бы хотела закончить свое выступление напоминанием об Алишере Сахатове и Абдулла Урусове. Пожалуйста, уважаемые граждане, эта тема не должна уходить с повестки. Алишер Сахатов и Абдулла Урусов – это активисты, которые были вашим голосом. Пожалуйста, они недостойны того, чтобы эта преступная власть их убила. Бердымухамедова, мы не замолчим. Эта тема будет звучать во всем мире. Спасибо всем присутствующим. Bizim halkımızda köp taňarak dünýä. Biz halk bolup öz ornumuzy almaly. Şoň üçin inni ýatman trolliňini oýanyň. Hoşsabın hemmäňde inni kepleşikler çeldi. Öyle hoş sağ olun. Sağ olun.